Jins ýollar arkaly geçen keseller barada bilýärdiňizmi? Salam, meniň adym Maýa. Men reproduktiw saglygy boýunça hünärmen. Jins gatnaşyklaryna girmeden ozal bireň saglygyny alada etmeli we hormat goýmaly. Şonuň üçinem jinsy gatnaşygyna başlamadan öň şu zatlary bilmek möhüm. Özüňiz we ýollaşyňyz lykmançylyk barlygyndan geçmeliler. Siz ýollaşyňyzy barlygdan geçmäge çagyryp bilersiňiz. Bu siziň hukugyňyz. Ikili barlyklardan geçmeli. Çyrşak arkaly barlanylýanlar. Chlamydia, trichomonada, gonokok, mikoplazma genitalium. Bulara başgaça gidli infeksiýalar hem diýilýänler. Gan bilen anyklanýanlar. HIV, AIDS, hepatitiniň B hem-de C görnüşleri, adamyň papilloma virusy, sifilis. Jins we reproduktiw saglygy barada zerur maglumatlary UNFPA Türkmenistan web saytymyzda yerleşdirilen reproduktiw broşuralaryny tapyp bilersiňiz. Sylkany Instagram sahypamyzyň biosyny tapyp bilersiňiz. Barlalardan geçmek bilen siz özüňiz we ýollaşyňyz saglygyna hormat goýýarsyňyz we alada edýärsiňiz.